Arasta cemalliyen näme? Arasta cemalliyen halal mal. Ayal doğanın hakkı değil, erkek doğanın hakkı değil, Müslüman doğanın hakkı değil. Toppa doğur cemal. Şeriat icade veriyen yolunun ele gelen mal. Allah Ta'alan yol veren yerinden. Halal yolunun eline gelse, bilah doğru mal diyedi. Hop, doğru mal qawdattır. Kimin eline olsa, doğru adamın eline olsa. Hemme kişi diye men doğru adam diye, men qawa adam diye, men nämen ma diye. Doğru adam, qawa adam mojaqosu 3 alamatı olmalı. Mal eline düşenden sonra doğruduğunun alamatını her kimin özüne görsün. Peygamberimiz näme diýdi? Qaw mal bolsa, qawa adamın eline düşse qawdattır diýdi. Hemme kişi diye men qaw diýdi. Hele erkek diye men qawa adam diye. Qaw boljak bolsa şoň evvelkisi halalcak mali eline şonu israf etmer hiç wagtda. İyi biçgisinde dökan satsan etmez. Cay salanna israf etmez. Nagat cay salanna israf kan molye. Müslüman doğul. Ne kadar cayda kan israf bolye. İsraf näme? İsraf haram zat. Allah'ın söymeyen zat. Hudaýyň icade bermeyen zat. Kur'an-ı Kerim'de var innehu la yuhibbul musrifin men Hudaý israf etýänleri halamaýanlypdyr. Şiftesi koyulmakta ne kadar vakttir üstüne geçirilip fikirler dökülüp ne kadar israflar oluyor. Bir tofardadı qaýymlyk düşünmüşdi, bir tofardadı arastalyk behtaşdan çürünmüşdikdi. Hemmeňiz bilýänsiňiz, bizden 10 weter ýetikdirsiňiz. Aslyndan, gapdalyndan, içinden täs sakfyna barýança, o sakfynyň üstüne barýança ne kadar bija milyonlar harç bolýar. Şu harc etmek doğruluğun alamatı dedi. Hak kep, iman kep, din kep hizmetine de yetirir. Kıyamette de soruğu var. Ha bolya caya harc edemorsan geçilive değil mi ya Rahim? Näme harc ettin? Yerden kazandın. İkide sorulya adamdan. Bu gurrun kan heleylen, kan erke adamlan kuluğuna değilip görmer, iyilse kulağa asıp da görmer. Ama bir gün iyilmeli olya bu gurrun. Din gurrunu davet. Ahunun giyimsellen sakkalın gurrunu da Rahim. Allah'ın gurrunu, Kur'an-ı Kerim'in gurrunu. Allah'ın hükmü bayet yürüymeli zatlardan. Hudaýyň aýdany bayet bolmaly zatlardan. O gurrunu men kan girmeyin. Ya öýüň içinde mobullon perdeden ýaşawyň indiş oňjak gurrunu hemmemiz bilýär, israf akan bolýar jaýlarda. Boynumdan aýyrlar ýaly, kıyamet mesuliyetim bolmar ýaly, öýümizde israf etmeýin. Öýüň bereketini aýyrar. Awadallajak ýanakdyr, öýüň nuruny aýyrar. Öýüň lezzetini aýyrar. Öýüň süýjülüni aýyrar. Wah ýürek ýakýan ýerişdaý. Ine gelin bolmadyk gyýzyla şo jirek öýleri terbiýet bolupdyr. Gül ýaly äriwa güne azap beripdi. Men öýüm bijirek, halkyň öýü bijirek. Men öýüm bijirek, halkyň öýü bijirek. Näjir arasda adam saba o gözüne görnen akda. Enata bir terbiýet bereýliňde gyýdymda. Kaş bu gurruna şolaň enatasyna da barsaýdy da. Ahunun kefi deyip kulak asanak. Vakt din kef ahim. Dünya ahir abatlık kef ahim. Jovancak oğlan vakt men moksudan çıkmalı olyan. Gözünden yaş aktırıp evimde ağlattı. Palanca ne ağlı? Bizden ne yaşı kiçi jovan olun. Ahuncan men heleyim giyeceğin nid eziyet beriya diye. Sen pulun yok, sen öýüň bijirek mi? Kargeri yetyen, zahmet çekyen, elim gözü deyip kökediyor. Ata gözünden yaş aktırıp Hudaý vallahi ağlaýar. Eleyim eziyet berýär. Sen öýüň bijirek, sen günüň bijirek, men näme deýin diýip ağlaýardy. Bir musulmançylyk nirek barmaly. Bir heýsiýetde çeli barmaly. Kim ýüregiň ýakmaly zatlara, kim narahat bolmaly zatlara. Hen Allah diýen adamlar ýerde. Hen eşhedü enne Muhammed Resulullah diýen adamlar ýerde. Hani Allahümme salli ala Muhammedler yiyirdi. İmanlı doğullu. Kim menen vurrun etmeli şizaatları?
Kimin ýanyna aýtmaly şu gürrüňleri? Ýene 10 ýyldan näme bolmaly şu gürrüňler? Ýene 20 ýyldan näme bolmaly? Kafir dünýäne odylýandyr, musulman näme hatda barypdyr. Gelin bolanda bir ay bolanda uly gürrüňi şoda. Bir gyýdymyzy, oglumyza terbiyet bermeli bolars ki nämäni an emaret kardani guru lahat ney besen gasto beçubu ney lobat. Kabirde ba janydim, jan oğlum kabirde birime tikeldeýliň diýmeli. Kabra odarlamak senk bilenmi ýok, haly bilenmi ýok, perde bilenmi ýok, mobil bilenmi ýok, atyr bilenmi ýok, amele salih bilen. Allah'ın rezayaty bilen. An emaret kardani guru lahat ney besen gasto beçubu ney lobat. Ey musulman, kime girmeli şu gürrüňle? Kime ötmeli şu gürrüňle? Kime eser etmeli şu gürrüňle? Resulullah jan aýdypdyr, bir tofaryň ýanyna bir tofar adamla şu gürrüňle eşitse, bu gürrüňler galan gürrüňler, kadimi gürrüňler diýip asen içine girjek gele şu gürrüňle. Nämes kadimi gürrüň? Kabra girin şun bir aýrylan bolsa 1000 ýyl münnadal, 5000 ýyl münnadal aýrylanman hemmek şin kabry deppe desden. Nämes zaman parhatdy. Hacı Şanyň kabristanyna bardan görüm. Eýtgan ýanyna kabristany görüm, ya başga kabristanlar görüm, hiç zaman fark etipdirmi? Türkmen ýylyň içinde gowyrçylyklar görüm, fark etipdirmi zaman bilen? Özümizi Allah'dan daşaltmaýlyň da. Haçançı renge oňa muňa güýmenip asen şoň üstüne 10 ýyl 5 ýyl ýakan şaýat ölünçäde ömrüni geçirýär. Beter de narahat etýän ýerişdaý ogul gyýdyn da şoňa terbiyet berýär. O hem gyýdy, madam zindegisinden narahat da. Madam zanahat da, men jaýym bijirek, men öýüm bijirek, halkyň öýü bijirek, aýarlyganyň öýü bijirek, näme öýü bijirek şeýtirip gelip berdi. İsraf etmeliler. Bes mal eline düştü. Doğru adam boljak bolsa bihut harc etmeliler. Gerek yerine harc etmeli. Hele eza berse berdin. Men başarmayan nimel bizire yere harc etmeli. Ya adam sayt ýamasa hele aýtmaly. Men başarmayan nimel. Men Hudaýyň ijady bermeýän ýerine israf etjek däl. Gerek yer bolsa göz üstüne diýmeli. Behdaşt, arastalyk, bir näçe merisçilik öwne geçýän bolsa, ya suw geçýär çykýar, o gurrunly juda mesele. Gurrun ýöne biýje harçda.